Assalamu alaykum, Agzyber elli, asuda asmanly, gahrman arka dağlı yurdumyzyň mähriban adamlary, gulgunçaly, nusgalyk aýdym sazy, owazy dünýäde bolan Türkmenistan watanymyzda ýaşaýan eziz ýerleşler, Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmagyň watany gelini, her bir türkmen ojagyna agzyberlik, bagtyarlyk arzu edýär. Goý, eziz halkyny toýlardan toýly ýyllary, bagtly günlere bagtly adamlar bilen alyp barýan, gahrman arka dağymyzyň jany sag, başy dik tutýan tutumly işleri hemişe rowaçlyklara wetlensin. Şeýle ýagşy arzuwlar bilen siziň SMS-leriňiz esasyna taýýarlanýan SMS owalar konsertimizin täze sanyny başlaýar. Dinleň, tomaşa ediň mähriban ýerleşleri. Çünki bu aýdymlar siziň öz saýlan dinlemäge istek bildiren ýüreg owalaryňyz. Abaza, ak çarlaklar ganat kakya çarýanyna, kadar tolkunlarynyň başy asmanyna, şad aýdymlar, şirin sözler zywanyna, abaza gul açýa gullöýä bugün. Görseň joşýa, duýgularyň terlenip, göwün al asmanyna ganat perlenip, arka dagyň faýkasyndan nurlanyp, abaza gul açýa gullöýä bugün. Eziz watanaşlar, bugünkü konsertimizde haýsy aýdymçylaryň aýdymlary ýanglanarka. Onu bolsa, diňesiz kesgitleýän mähriban tomaşaçylar. Ýagny bu gedegem hemişekler ýa 05-53 belgimizde sizden köp sanly aýdymçylaryň aýdymlaryna SMS-ler geldi. Şol SMS-ler esasynda da biziň bugünkü konsertimizin sanawy dizildi. Sanawymyzda ilkinji çykyş etjek aýdymçy bolsa Türkmenistanyň halk artisti Parahat Amannurdiýew. Mähriban ýerleşler. Bugün onuň köp isleg bildiren aýdymynyň ady Arkada. Parahat Amannurdiýew öz muşdoklarynyň ýollaýan SMS-ler esasynda SMS owalarynyň geçen sanlaryna da özüniň bir näçe aýdymlary bilen biziň sanawymyza orun alpdy. Çünki aýdymçyň ýerine ýetirýän aýdymlarynyň ählisinde söýgü, ýylylyk, mähribanlyk, ýürege ýakynlyk bar. Dinleň, dinjelem. Türkmen sunwatynyň baş halifasy, şahirana köňlüm dowam arkada. Bahtiyar Türkmeniň ýaty ertefi, döwletli döwranyň rowan arkada. Rehinini bilen alhamdan gaýdýar, şagyrlaryny göwün melhemden gaýdýar. Ýürek çoşup ajap aýdymlar aýdýar, sunwatyny şirin zaman arkada. Arkada sevgilim, bahtiyar bir bahtiyar. Arkada sevgilim, halkımı ömür var yar. Arkadan sevgilim, Türkmenistan bir karar. Arkadan, arkadan, şöhrafide arkadan. Heyecanı gelýär, aydınlarda bahar reyhanı gelýär, sadylyda bilbil seyranı gelýär. Watan güller ömür juwan arkada, bu döwrüň sonlanmaja aýdyny. Ak ýolumy parahatlyk asmany, Türkmen sunwatynyň kemil ustady, baş halifa mutlu edir arkada. Arkada sevgilim, bahtiyar bir bahtiyar. Arkada sevgilim, halkımı ömür var yar. Arkada sevgilim, Türkmenistan bir karar.
Mehriban ileşler, siz Türkmen owadyna islegli aýdymlardan düzülen SMS owadylar adly konsertimizde tomaşa edýäňiz. Biz Paraha Daman Nurdiýewiň aýdymlarynyň SMS owalarynyň indikanyna da sanawymyzda ýanglanmagyny arzulap, gedegi sanawymda goşulan indik aýdymçy geçirýär. Ol aýdymçy bolsa, aýdym saat öýjüleriň gazgyn gollawyna münasip bolmagy başaran diýarymyzyň ýaş aýdymçysy Eldar Ahmedow. Ol SMS owalar konsertimizin bugünkü sanyna özüniň bilmedim atly aýdymy bilen sanawymyza goşuldy. Gözleriňde görmek üçin keşfimi. Men ýene de seniň ýanyňa geldim. Gozgap, gursagymda kören ışgymy, men ýene de seniň ýanyňa geldim. Söz tapman aýdara, birek birege. Dymyp durt meňzäp sırly derege. Erkedip bilmän soň, söýün ýürege, men ýene de seniň ýanyňa geldim. Söýgü barada dördilen şeýle ajaýyp şygyrlar, şol şygyrlara dördilen aýdymlar, durmuşyň islenik pursatyna seň iň ýakyn sirdaşyň, iň ýakyn hemraň. Ine Eldar Ahmedowyň konsertimizde ýanglanjak bilmedim atly söýgü aýdymam şeýle aýdymlaryň biri. Mehriban ileşler, eger de siz Eldar Ahmedowyň aýdymlaryny SMS owalaryna ýygy-ýygydan dinlemek isteseňiz, onuň 05-53 belgimize SMS ýollap isleg bildirip bilersiňiz. Häzir bolsa onuň bilmedim atly aýdymyny hemmämiz bilelikde dinläýäris. Bilemedim, bilemedim, deme beylemenden soğudu gönlüm. Sen şeyle ütgödün, bilmedim ya menden kanımı gönlüm.
SMS awalarına tamaşa edýän izleýärler. Eger konsertimiz sizin göwnüňize ýaran bolsa, onu gepleşigimiziň indiki sanyna da öz istek bildirýän aýdymlaryňyz we aýdymçylaryňyz üçin 05-53 belgimde SMS-leriňizi ýollaň. Hoy sizin istek bildiren aýdymlaryňyz konsertimizin indiki sanynyň sanawyna goşulsyn. SMS belgimiz 05-53. Ine şol 05-53 belgimde köp san SMS gelýän aýdymçylaryň ýene biri Türkmenistanyň at gadanyň artisti Nurýagdy Rejep. Nurýagdy SMS awalar konsertimizden her sanyny diýen ýaly. İlgiderli biziň sanawymda giyirmek başarýar. Ýöne iýleşlerimizden SMS-lere esasyna onuň aýdymlary welin üýtgäp durýar. Bu gedek onuň haýsy aýdymy biziň konsertimizden beýdegi bolarka. Onu bilmek üçin gelin Nurýagdy Rejep SMS ýolan iýleşlerimizden birine jaňa dileň. Alo. Alo, salamu alaykum. Alo, salam. Biz Türkmen awalaryndan SMS awalar atlyk peşiginden jaňa diýär. Mümkin bolsa özüňiz bilen tanışaýsaňyz. Ben Narwadan takip çaytıranya yaşaşy baydyr bir fotoğrafı. Hoca durdy. Siz biziň gepleşigimizde Nurýagdy Rejepowyň aýdymlaryny istek bildirip SMS ýollapdyňyz. Siz Nurýagdy haýsy aýdymla istek bildirýäňiz? Nurýagdy Rejepowyň o şart aýdymyny istek bildirdim. Elbette siziň üçin Nurýagdy Rejepowyň oňşa da atly aýdym ýaýlyma berýär. Diňleýän diňjalaryň gepleşigimizden indiki sanlaryna da gatnaşyp duruň. Sağ olun. Sağ olun. Mehriban tamaşaçylar, iýleşmez Nurýagdy Rejepowyň oňşa da atly aýdymyny istek bildirdi. Onu näme biz bolsa, şol aýdym iýleşimiz üçin ýaýlyma berýär. Tamaşa ediň mehribanlar. Dinle, ahlarım dinle, yüreklerim dinle, dünya barım, sevgili yarım. Dinle, ahlarım dinle, yüreklerim dinle, dünya barım, sevgili yarım. Oğul şat gözlerinde kan var, bilmedim yüreğimde kim var. Dem alsan deminde demim var, anan senden başka kimim var. Oğul şat gözlerinde kan var, bilmedim yüreğimde kim var. Dem alsan deminde demim var, anan senden başka kimim var. Afıllı barvada çekinni Söyyen sözüm aydamda şoňa Akıllı edidim afıllı barvada çekinni Söyyen sözüm aydamda şoňa Oğul şat gözlerinde kan var Bilmedim yüreğimde kim var Dem alsam demimde demim var Anan senden başka kimim var Oğul şat gözlerinde kan var Bilmedim yüreğimde kim var Dem alsam demimde demim var Anan senden başka kimim var Şat gözlerinde kan var Bilmedim yüreğimde kim var Dem alsam demimde demim var Anan senden başka kimim var Oğul şat gözlerinde kan var Bilmedim yüreğimde kim var Dem alsam demimde demim var Anan senden başka kimim var Oğul şat gözlerinde kan var Mehriban iýleşler, SMS awalar atly konsertimiz Mahmal awada aýdymçylaryň ýerine ýetirýän şirin aýdymlary bilen dowam edýär. Konsertimizde ýaňlanjak indiki aýdymçy bolsa, ýaş dehin aýdymçymyz Rahman Hudaýberdi ýerine ýetirýär.
Rahmanyň muşdoklary biziň 05-53 gysga belgimizde özleriniň köp sanly SMS-lerini ýolladylar. Hemde onuň Ajaran adly söýgü aýdymy bilen konsertimiň tanawyny orun almagyna gadandylar. Hasy owadan sen häzirki pursat dursyň misli ýerde dogan aý bolup sana berip bu gijanyň jylawyn giň asmanyň ýüzüni örtüpdir bulut. Birden ýere bakýan täsin ýylgyryp gül jemalyň menden gizleýän ýaly men molsa doýamak gül keşwiň synlap juwan kalbym sana söýgüden noli. Onu näme dinläň mehribanlar ýürite siziň istekleriniz boýunça Rahman Hudaýberdiýewiň Ajaran adly meşhur aýdymy ýanglanýar. Görüp kaladım, seyretine bakıp doymadım. Gözler oğrayılmak yar, bakışın canıma yasyar. Gari gözler oğrayılmak yar, bakışın canıma yasyar. Ay cereni gönlüm kaladı, aşkım adı, yüreğimi dağladı, bilmene dua. Gecelerine okuyum tutana, geçtin kadınımdan gidene. Açılan bir gülümünde, dursun Aycer'in filmire. Açılan bir gülümünde, dursun Aycer'in filmire. Aycer'ini gönlüm kaladı, aşkım adı, yüreğimi dağladı, bilmene dua. Aziz vatandaşlar, biz Rahman Hudaýberdiýewiň aýdymlarynyň SMS awazlarynyň eniki sanyna da tanawymyzda orun almagyny arzulap, konsertimizi tanawymyza goşulmak başaran eniki aýdymçyň hoş awazly aýdymy bilen dowam edýär. Aziz tamaşaçylar, SMS awazlar konsertimizde 05-53 gysga belgimizde gelen SMS-ler konsertimizin bugünkü sanawyny söýgüli aýdymçymyz Türkmenistanyň halk artisti Sahydur Hojaqowanyň ikimizden ibarat bilatly aýdymynyň goşulmagyna ýardym etdi. Söýgüniň mähirli ýatlamalarynyň söhbet açýan bu aýdyma Isleg ölerip illeşlerimizden bir näçe SMS-ler biziň konsertimizde gelip gowuşdy. Söýgü, bu baýlykdyr, ýokdur bahasy. Ol dünýäňi tutup duran hanyman. Söýgü bu barlykdyr, bagtyň sakasy. Köngül asmanyňa bolar taýywan. Söýgü, bu göreşdir, söýgü ykballar. Söýgü sana yaradanyň serpaýy. Goý gowamlar çyrpynsyn, derýalar joşdyn, kürekläp git, agralmasyn sen taýy. Onu näme? Gelin hemmämiz bilelikde ýakymly ýatlamalar ýadyňa salýan bu aýdymy dinläliň. Tamaşa edelim.
Yağmurı kalbına kalan bir ötücü bulutun mu? Güller bilen dolanarın diyenini unuttun mu? Yağmurı kalbına kalan bir ötücü bulutun mu? Güller bilen dolanarın diyenini unuttun mu? Diyenini unuttun mu? Yaşap yeren salgın olup arasında soğanların yaksana sevgim odunu üşümesin hıyallarım. Yaşap yeren salgın olup arasında soğanların yaksana sevgim odunu üşümesin hıyallarım. Üşümesin hıyallarım. Arzulara ölçü yetmez, ömür bolsa bir fırsattır. Akval gibi, umman gibi gözlerinde adaşıptır. Arzulara ölçü yetmez, ömür bolsa bir fırsattır. Akval gibi, umman gibi gözlerimde adaşıptır. Gözlerimde adaşıptır. Yaşlığımı pek sevgilim dergâhına ziyaret bilhim ketilir. Hıyalımda bu dünyanı dine dine. Yaşlığımı pek sevgilim dergâhına ziyaret bilhim ketilir. Hıyalımda bu dünyanı dine dine. İkimizden ibaret bil. Aydym salam hormatly muşdakları. Siz Sahydaryn Hoca Aqwanyň aydymlarynyň SMS awalarynyň inik sanlaryna da ýene de ýanglanmagyny isleseňiz, onuň 05 53 belgimizde SMS-leriňizi ýollap bilersiňiz. Ine şol 05 53 belgimizde gelýän SMS-ler esasynda tanawymda goşulan inik aydymçy bilen tanyşyp bolýar. Biziň tanawymda goşulan inik aydymçy bolsa, Azat Dönmez. Azadyň muşdaklary bu gezegem onuň aydymlaryna has köp isleg bildirip SMS ýollapdyrlar. Azat SMS awalar konsertimizin her sanyna diýen ýaly ýygyderli biziň tanawymda girmek başarýar. Ýöne iýleşlerimizin SMS-leri esasynda onuň aydymlary welin ýütkap durýar. Bu gezek onuň haýsy aydymy biziň konsertimizin bedegi bolarka, onu bilmek üçin gelin Azat Dönmez SMS ýollan iýleşlerimizin birine jaňa deli hem de aydymçy haýsy aydymyna isleg bildirýän soralyň. Alo, Alo, salam. salam.
Biz Türkmen awazynyň SMS awazlary gepleşiginden jaňa diýär. Mümkin bolsa özüňiz bilen tanışaýsaňyz. Men Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Allaberdi we Gulmaral. Gulmaral, siz bilen gepleşigimizde Azat Dönmezowyň aýdymlaryny isleg bildirip SMS ýollapdyňyz. Siz Azatyň gaýta aýdymlaryny isleg bildirýäňiz. Men Azat Dönmez bilen Gulala Gulmuradowa bilelikde ýerine ýetirmegine sözüm ýok. Aýdymny bolýanmamyzy haýstekden. Elbetde siziň üçin Azat Dönmez bilen Gulala Gulmuradowanyň bilelikde ýerine ýetirmegine sözüm ýok atly aýdymny ýaýdma berýär. Dinleň, dinjaliň. Gepleşigimizden iniki sanlarına da gatnaşyp durun. Sağ olun. Sağ olun. Mehriban tamaşaçylar, görüşimiz ýaly iýleşimiz Azat Dönmez bilen Gulala Gulmuradowanyň bilelikde ýerine ýetirýän aýdyş aýdymyny isleg bildirdi. Bu aýdym täzelikde aýdym saat sözcüleri hödürlenýän bolsa, gysga wagtyň içinde köpleriň gazgyn golawyna munasip bolmagy başardy. Bize bolsa iýleşlerimizin isleglerini nazarda tutup, şol aýdymy ýaýylma berýärmek galýa. Onda näme? Gelin ol aýdymy hemmämiz bilelikde dinläýin. Tamaşa edelim. Bilmem senin gönlün kimde, yaklayan seni her demde, koyup gitme beni derde, keşfimi görgen her yerde. Yok, inni sana dimene sevdim yok. Senin başka gıydı gözüm görür yok. Sensiz yaşamağı gözü anamam. Yok olamam. Yüzlere de gülüp bana cevap tapmayana sana tükürlenip çık yandana yüreğimde yer yok muyum ana? Yok, inni sana dimene sözüm yok. Senden başka yari gözüm görmüyor. Sensiz yaşamalı göze alamam. Inni sana dimene sözüm yok. Senin başlarıydı gözüm gören o. Sensiz yaşamalı göze alamam. Yok olamam. Aziz vatandaşlar, biz Azat Dönmezowyň hemde Gulala Gulmuradowanyň SMS awazlarynyň iniki sanyna da sanawmyna goşulmagyny arzulap, gezegi iniki aýdym çağırýar. Mehriban tamaşaçylar, SMS awazlary adly konsertimiň sanawmyna goşulan iniki aýdymçymy Türkmenistanyň at gazanan artisti Uwanç Ýalmamedow. Ol öz müştaklaryny ýollaýan SMS-ler esasyna SMS awazlarynyň geçen sanlaryna da özüniň bir näçe aýdymlary bilen biziň konsertimiziň sanawyna goşulypdy. Bu gezek bolsa Uwanç Ýalmamedowyň müştaklary onuň Aşgabat adly aýdymyny has köp isleg bildirip SMS ýollapdyrlar. Ak şäherimiz Aşgabat dünýäniň iň gözel şäherleriniň kataryna orna eýledi. Aşyklaryň şäheri gözel Aşgabat Türkmenistanyň at gazanan arkitektori Gahrman arkadagymyzyň gözellige goýýan belent tarpatynyň il halkymyna çoňur söýgüsiniň nişanydyr. Mehriban iýleşler, aýdym salmyşdoklary 05-53 belgimde köp sanly SMS-lerini ýolladylar. Hemde Uwanç Ýalmamedowyň Aşgabat adly aýdymyna has köp isleg bildirdiler. Gün we günden gözelleşýär gulatça, howan narly, arka dagly Aşgabat, gözel şäher dünýä şoglasyn satça, howan narly, arka dagly Aşgabat. Bu ýysanjym sen, uwanjym sen, bagtym sen. Geljegiň uludur şan şöhratym sen. Dünýäde owadan ak paýtagtym sen, howan narly, arka dagly Aşgabat. Onda näme dinleň mehribanlar, ýürükde siziň islegleriniz boýunça Uwanç Ýalmamedowyň Aşgabat adly aýdymy ýaýlymda ýanglanýar. Dünyam bilşen şehri, salkın sabah seheri, yatladıp dur mehri,
Mehriban iyileşler. Söz Türkmen awazyna istekli aydymlardan düzülen SMS awazları adlı konsertimizde tomaşa ediýäňiz. Idi watandaşlar. Biz Gonç Ýazmamedowyň aydymlarynyň SMS awazlarynyň enlik sanyna da sanawmyda ýaňlanmagyny arzuwlap, gidegi sanawmyda goşulan enlik aydymça geçirýär. Ine şolaryň birem ýaş dehinli aydymçy Rüstem Halif. Rüstem'iň müştaklary bu hepde onu gollap 05-53 belgimizde köp sanly SMS-leri ýolladylar. Şol SMS-ler esasynda da ol bugun biziň sanawmyzda aýnagy zat aydymy bilen orun aldy. Biz Rüstem Halify gutlap, onuň aydymlarynyň SMS awazlarynyň enlik sanlaryna da sanawmyda goşulmagyny arzu edýär we onuň iň köp istek bildirýän aýnagy zat aydymy ýaýlyma berýär. Tomaşa ediň mehribanlar. Kara gözler sataşdy, yürekde ot tutuşdy, küýse ýaryň men seni aýnagy. Kim mehriban kim meni, sen meni goýma ýalňyz, ýatma ýaryn men seni aýnagy. Kara gözler sataşdy, yürekde ot tutuşdy, küýse ýaryň men seni aýnagy. Kim mehriban kim meni, sen meni goýma ýalňyz, ýatma ýaryn men seni aýnagy. Karaşa gözlerini görsem, senin bilen dewran men sürsem, gel menim ömrüme tay bolsun, bolay menin wagtym aýnagy. Karaşa gözlerini görsem, senin bilen dewran men sürsem, gel menim ömrüme tay bolsun, bolay menin wagtym aýnagy. Araşarın şol yerde sen meni goýma derde, geleýsine ýanyma aýnagy. Kim mehriban kim meni, sen meni goýma ýalňyz, küýse ýaryn men seni aýnagy. Araşarın şol yerde sen meni goýma derde, geleýsine ýanyma aýnagy. Kim mehriban kim meni, sen meni goýma ýalňyz, ýatma ýaryn men seni aýnagy. Karaşa gözlerini görsem, senin bilen dewran men sürsem, gel menim ömrüme tay bolsun, bolay menin wagtym aýnagy. Karaşa gözlerini görsem, senin bilen dewran men sürsem, gel menim ömrüme tay bolsun, bolay menin wagtym aýnagy. Karaşa gözlerini görsem, senin bilen dewran men sürsem, gel menim ömrüme tay bolsun, bolay menin wagtym aýnagy. Karaşa gözlerini görsem, senin bilen dewran men sürsem, gel menim ömrüme tay bolsun, bolay menin wagtym aýnagy. Idi watandaşlar, biz Rüstem Halifiň SMS awazlarynyň enlik sanyna da sanawmyda goşulmagyny arzuwlap, gidegi enlik aýdymça geçirýär. Mehriban tomaşaçylar, SMS awazlary adly konsertimizden sanawna goşulan enlik aýdymçymyz Begler Nurberdiýew. Begler öz müştaklaryny ýollaýan SMS-ler esasynda SMS awazlarynyň geçen sanlaryna da özüniň bir näçe aýdymlary bilen biziň konsertimizden sanawna goşulypdy. Bu gezek bolsa, Begleriň müştaklary onuň Janym adly aýdymyna has köp SMS ýollapdyrlar. Şeýle bolan soň bizi diň iýleşlerimiň isteklerini uly kuwwet bilen kanagatlandyryp, Begleriň Janym adly aýdymyny ýaýlyma berýärmek galýa. Dinleýän, tomaşa ediň mehribanlar. Allala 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 canım, yiketek yarım, asmanla ayım. Allala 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 canım, yiketek yarım, asmanla
SMS owalar diýinç aş konsertimde tomaşa edip oturan ezi diýleşler. Indi biziň sanawymyzda duran ahir kaýdymçy Türkmenistanyň at gadanyň artisti Züleyha Kakaýewa. Züleyha Kakaýewaň muşdoklary bu gedege onuň aýdymlaryna has köp SMS-ler ýolapdyrlar. Şol SMS-leriň içinde onuň elwan ýalygym, ömrüm meniň, Türkmenistan parahaçylygyň we ananşmagyň watan atly aýdymlarynyň atlaryny görmek bolýar. Mehriban iýleşler. Ol aýdymlaryň içinde bugün onuň iň köp istek bilen aýdymynyň ady Türkmenistan parahaçylygyň we ananşmagyň watan atly aýdymy. Züleyha Kakaýewa öz muşdoklaryny ýolaýan SMS-lere esasynda SMS awalarynyň geçen sanlaryna da özüniň bir näçe aýdymlary bilen biziň sanawymyza ornatdy. Dinleň, tomaşa ediň mehribanlar. Tarikatın hem bededi hem birledi bu zaman Ağa kılan baykatından umman içre akanı Lokmanının sayatına, penatına ilaman Türkmenistan parahatçılığın ve ananışmağın vatanı Cevit halkı bir bağladı, baktı merdi merdana Öttürdü ol, özgürtü ol, bir delekli takani Yürek koyup beterine, kendini eyledi dana Türkmenistan parahatçılığın ve ananışmağın vatanı Türkmenistan, Türkmenistan Türkmenistan parahatçılığın ve ananışmağın vatanı Türkmenistan, ata vatan Türkmenistan parahatçılığın ve ananışmağın vatanı Garaştırlık günü gelýär erkinle erkanalı Yadıňa ýalkyn taları akanatym çapany Diyarymyň gojawy güllerli gülhanalyk Türkmenistan parahatçylygyň we ananışmağyň watanı Cevit halkı bir bağladı, baktı merdi merdana Öttürdü ol, özgürtü ol, bir delekli takani Yürek koyup beterine, kendini eyledi dana Türkmenistan parahatçılığın ve ananışmağın vatanı Türkmenistan, Türkmenistan Türkmenistan parahatçılığın ve ananışmağın vatanı Türkmenistan, ata vatan Türkmenistan parahatçılığın ve ananışmağın vatanı Halklaryň dostluk baýdagy, bugün türkmen gollaryna, inançmaklyk paýhasy, täze ýüpek ýollaryna, parahatçylyk aýdymy, jümle jahan dillerine, dostluk, dogonluk, raýdaşlyk, gün nuruda ýagty sizde, halkara parahatçylyk, inançmak bagty sizde arkada. Jigerimizde, janymyzda, size alkyş her var demde, şöhratymyz şanymyzda, watan tuğy janyna tenne, asudalyk goragyna, belent maksatlarymyz öňde, dostluk, dogonluk, raýdaşlyk, gün nuruda ýagty sizde, halkara parahatçylyk, inançmak bagty sizde arkada. Bezäp watan asmanyny, ganat ýaýsyn ak kepleri, söýläp halkyň ykbalyny, ýanglansyn suwdy sesleri, şöhratymyz siz şanymyz, sizde raýdaşlyk köpleri, dostluk, dogonluk, raýdaşlyk, gün nuruda ýagty sizde, halkara parahatçylyk, inançmak bagty sizde arkada. Türkmen wagtylaryny hormatly muşdoklary, siziň 05-53 belgimizde ýolaýan SMS-leriň esasyna taýýarlanýan SMS awalara diýinç aş konsertimizde ýanglanan aýdymlar şulardan ibarat. Konsertimiziň iniki sanlaryna da öz istek bilen aýdymlaryňyzy dinlemek isteseňiz, onu biziň 05-53 belgimizde SMS-leriňizi ýollaň. Biz siziň istek bilen aýdymlaryňyzy ul howes bilen ýaýlmak ödürler. Oy türkmen aýdym saatlyň otunyň hak howanlary. Kahraman arkadağımızın canı sağ, ömrü uzak bolsun. Alıp barayan döwletli işleri elmidama rowaşlyklary beslensin. Aýdymymyz belent bolsun, owazymyz belent bolsun. Kahraman arkadağımızın parasatly başlangyçlar bilen açylan türkmen owazyna islegli aýdymlar elmidama ýanglanyp dursun. Hoşda bolun mehribanlar.